dikkat edinleyin de ahiratçan attı yerden. Näme diýäsin ölen goýýasy. Ne bir şu hatamda etdik mahvanlar. Menem tutayda hemme zadım açık kart oynayacak sizle meni. Qadancım üýt goş goýamak. Men Bülentden men devraldım. Men magazynym boldy bilýäňiz da. Inni himiyada we gatawda %30 et bilemek gynanma. Yani lüboy zatda biram şu joraplar var şu insan bakada men 250'den 200'e düşürdüm. Inni qalan lüboy zatda aşağı yukarıda lüboy zatda %30 skitke edýänler. Habaryňyz bolsun. Himiýe ýerene jorap biram gataw berýänler. Fakyrwalarym azgalar san. Ona da girmeye, fakırvala da girmeye. Yoksa tekstilin radı yok orta aşağı giriyenler. Düşünürsün deyip, umid ediyen düşünmesin. Ben canına sağ olsun, elimden geliyen var.